Salam mehriban eyleşler, sagamanıp turan musunuz? Bir karar döwletimizin baktiyarlyk döwrüne, gahryman arka damydyň taýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berilip, baktiyarlyk, bereketli tatsaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljeğimizde tarap bede wadynyňa alyp barýan, gahryman arka damydyň janynyň tag ömrüniň uzak, ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşanyň rawaçlary beklenmegini tüýtüremeden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar her biriňizde arzulap, aýly akşamyň o wadatly gepleşmede başlaýar. Edidonar, siz bilen gepleşmede ilgider tomaşa edýän mortaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimizden her sanyna, ýurdumyzyň dürlük budaklaryna dähmet çekýän, medeni hizmet ustatlarymyzdan gatnaşmagyna, kompozitorlarymyzdan, halk bagşylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryny, bilen ýaşlarymyzdan, halipalarymyzdan ýerine ýetirmegine ilgiderli tileşdirýär. Edidonar şu günem bir ýurdumyzyň dürlük budaklaryna dähmet çekýän bir näçe medeni hizmet ustatlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Şu gün bilen gepleşmede mehmançylykda, ýagny Lewap welaýatynyň Kerke trawynyň medeni sungat ustatlary öz aýdymsa toparlar bilen bizde mehmançylykda. Edidonar biläder şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen medeni sungat ustatlarymyz bilen hemme birlikde tanış bolalım. Lewap welaýatynyň Kerke trawynyň medeniýet merkeziniň aýdymsa toparynyň ýol başçysy Ogul Keyik Penjiwady bilen gepleşmede. Ene Ogul Keyigem bilen ustat halipalarymyzdan, kompozitorlarymyzdan ýeterne dören aýdymlar aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizden şowlu geçmegine öz goşandyny goşar. Onda mehman watandaşlar, edil mehmanlar geliňäder gepleşmede. Ogul Keyik Penjiwany garşylaýan. Mehman watandaşlar, şeýlede şu gün bilen gepleşmede mehmançylykda Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Annaýew adyny birinji ýöri töleşdiren harby mektebiniň taryh mugallimi Ýazmyrat Mälikguliýew bilen gepleşmede. Ene Ýazmyratdan bilen ustat halipamyzyň aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizden şowlu geçmegine öz goşandyny goşar. Onda mehman watandaşlar, edil mehmanlar geliňäder sahnamyzda Ýazmyrat Mälikguliýew sahnamyzda garşylaýar. Şeydir halkın yar, dünyadıma düşündü gönlüm şeydir halkın yar. Ödüllerim fereti gözümün ağı karadı, min yüreğim bir dünya, din şol dünyanın çırası. Ödüllerim fereti gözümün ağı karadı, min din şol dünýäň çırasy, çırasy. Mehman watandaşlar, ene şu gün ýene-de bizde mehmançylykda Lewap welaýatynyň Kerki şäheriniň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Begenç Hudaýberdiýew bilen gepleşmede. Begençem bilen ustat halipalarymyzdan aýdymyny aýdyp, hatam bilen gepleşiklerimizden şowlu geçmegine öz goşandyny goşar. Onu näme sahnamyda Begenç Hudaýberdiýew garşylaýar.
vatandaşlar, şeýle-de şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Lewap welaýatynyň Kerket raýonynyň medeniyet merkeziniň aýdymçysy Ýanglan ýarym tele dätleşiginiň ýeňjisi Mawluda Şawkulowa da bilen gepleşmede ine ustad halipalarymyň aýdymyny aýdyp hatan bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Mehran vatandaşlar, edir mehman onun ýa-da tahnamyda Mawluda Şawkulowany tahnamyda çagyrýar. Mehran vatandaşlar, ine şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarymyz bilen tanışyp bolduk. Ine şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarymyza tadanlarlyk edýän Lewap welaýatynyň Kerket raýonynyň medeniyet merkeziniň aýdymsaz topary tadanlarlyk eder. Şeýle bilen gepleşiklerimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Edi doganlar şu gün bilen gepleşmede gatnaşmana gelen medeniyet ustadlarymyň ýerine ýetirjek aýdymny bilen ustad halipamyz näçinji ýylla halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol ýerine ýetirjek aýdymlarynyň sadynyň sözüniň kimlikini bilseňiz 0-85 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berende bilen gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akıl tutudy kärhanatynyň taýyaran togadan size garaşýar. Bilen ustad halipalarymyza geçmişimizde uly hormat goýan medeniyet ustadlarymyň hak gowanlary Gahrman arka dağımyda köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arka dağımyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elmida marawaşlary wetlenmegini tüýsüregimizden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzuwlap, aýlasynyň o wadatly gepleşmede başlaýar. Ondan mehran watandaşlar bizden daşlaşmaň, bilen bilen galyň. Medeniyet ustadlary ýerinde tuturmasydan haýşdy edýär. Mehran vatandaşlar, ine hemmämiziň bilşimi diýäli her bir welaýatlarda, ähli etraplarymyzda çağlar sunugat mekdebini, medeniyet öýlerini açyp berdi. Ol ýerde bolsa biziň ustad halipalarymyz, aýdymçylarymyz halipa şärtki ýoluny dowam etdirip, ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, saatlaryny geljekki ýaşlarymyza ýetirip halipa şärtki ýoluny dowam etdirýärler. Edi doganlar biz boltaýar gepleşigimizde şu gün bizde mehmançylykda Lewap welaýatynyň Kerket raýonynyň medeniyet merkeziniň ýol başçysy Ogulkeyik Penjiwa bilen söhbetleşmede dowam edýär. Ogulkeyik gepleşmede hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Gahrman arka dağımyň tagallasy bilen ähli welaýatlarymyzda, etraplarymyzda medeniyet öýlerini açyp berdi. Ol ýerde bolsa biziň medeniyet ustadlarymyz şu halipa şärtki ýoluny bir dowam etdirmek üçin ähli şertler, ähli mümkinçilikler dörediler. Täze saat gurallary, täze aýdym ýazarýal studiýalary açylyp berilmegi bolsa, biz medeniyet ustadlaryň täze aýdymlary, täze eserleri toý bayramlarymyzda çykyş etmek üçin ähli şertler dörediler. Sözümiziň başyna Gahrman arka dağımyň şu medeniyet ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle halipa şärtki ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen başlasak sizden. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Gahrman arka dağımyň başda durmagynda biziň milli medeniyetimiz, sunugatymyz, aýdymsaz sunugatymyz bir has belent derejelerde gün saýyn ösüp öňäp barýar, bütün dünýäni haýrana goýar. Ýani gaty dogry bellediňizde şol biziň vilayatlarymyzda, ähli ýerlerde durly medeniyet ojaklary bir açılıp ulanılmağa verilip, onda ähli mümkinçilikler, şertler döredilen edil şeýle medeniyet ojagy biziň Kerket etrapymyzda da 2015-nji ýylda Gahrman arka dağımyz tarapyndan bize gurulup ulanılmağa verildi. Onun içinde medeniyet merkezimizde ähli mümkinçilikler, şertler döredilen her bir döretjek adama ilki bilene şertler gerek bolýar. Biziň Kerket etrapymyzda zähmet çekýän her bir medeniyet sunugat işgärlerini döredijilikle zähmet çekmek üçin ähli mümkinçiliklerimiz döredilip berilen. Gahrman arka dağımyzyň jany sag bolsun, biziň halipa şagirtlik ýolumuzy ösdürmäge de bir giň ýol açdy, giň mümkinçilikler döredip berdi. Ine biziň Kerket etrap medeniyet bölümimizde de bir näçe halipalarymyz bilen işleşmek bagty bize nesip edýär. Biziň halipalarymyzyň bir näçesi, ondan başga da bir näçe ýaş hünärmenlerimiz, zehinli oglun gyzlarymyz, aýdymçy sadandalarymyz
gün-günden köpelýärler. Sebäbi biziň gahrman arkadagymyz medeniýetimize, sungatymyza hormat goýar, şeýle mümkinçilikler döredip berýär. Ine şu zatlaryň netijesinde bir näçe zehinli aýdymçydyr sadandylarymyz ýüze çykyp gelýär. Elbette şolar ýaly aýdymçylar bir ýüze çykan täze eserleri bir döredýärler. Watanmyda bolan, arkadamyda bolan, ýar ojaklaryna bolan wepadarlyklaryny biziň şahyrlarymyz şogurt eterine geçirýän bolsa, elbette watanmyzyň ötüşüne hasam bir kämillik ýolundan ýörer ýaly täze sadlary bolsa biziň kompozitorlarymyz döredýär. Dogry dämi? Ýöne biziň şol haýta aýdymçylarymyzy görüňde de aňyrsany bir özenli biziň halk başçylarymyzdan, kompozitorlarymyzyň eserine dören aýdymlary aýtmak üçin täze aýdymlarda täze röwüşleri döredýärler. Netiden özüňiz hem şu toy bayramlarymyzda çykyş ediňizde biziň kompozitorlarymyzyň eserine dören aýdymlary, halk aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Her bir aýdymçynyň ilki bilen şol halypa gerek, halypa gören diýilýär de bir güýçli aýdymçylarymyza. Ine şu biziň geçmişde bir näçe aýdymçylarymyz, halypa aýdymçylarymyzyň aýdymlarynyň ses ýazgylary mende bar. Ine şol biziň aýdymçy diýeninde her aýdymçynyň öz ýoly bar. Halypalaryň medeniýet işgärleriniň borcu bolsa, şol bir zehinli aýdymçylaryň öz ýoluny saýlamagy kömek edip, olaryň sesine laýyk aýdymlary saýlap, olary öwretmek borçy. Bir näçe halypalarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirmegi hem de öwretmegi gowurýan özüm esasen halypalarymyzdan Gurban Sultan Nurýagdyýewanyň ýerine ýetiren aýdymlary, Türkmenistanyň halk artisti Bivel Muradowanyň, şeýle hem Gülendam Artikowanyň, Kümüş Hedret Kuliýewanyň, Oguljan Makyewanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny şolary örje edip, dinläp, olary özüm başardygymdan ýerine ýetirip günlerde bolsa biziň medeniýet merkezimize gatnaýan höwesçiň aýdymçylarymyza da öwretmekde işler alyp barýan. Men öz işimden diýseň lezzet alýan şol aýdym sungatymydama bir döredüjilik adamy gözlegde hem de mydama da öwrenip ýöremeli. Dogry belläňizde elbetde aýdym sungaty bir jadyl sungat desek elbetde ýalňyşmasak gerek. Isleseň islemeseň bir aýdyp duran bar bolsa elbetde şoňa bir hiňlenip şol aýdymçyň bir aýdýan aýdymnyň bir içine gireni duýman galýan sebäbi haýsy aýdym aýdanda da bir watanymyza bolan söýgüsini, öz ýar ojagyna bolan söýgüsini biziň aýdymçylarymyz, şahyrlarymyz halk içine ýetirýän bolsa elbetde dinleýijiler hem şol aýdymçynyň bir setinden, owadynyň, o aýdymy ýerine ýetirişinden lezzet tarap ödüm şol aýdyma goşulany duýman galýady. Onu näme ogul keyik şu ýerde şeýle bir halypalarymyz barada, şeýde öz işiňizde alyp baran işleňiz dogrusyny gurrun berdiňiz. Indi bu ýerde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan bir aýdym aýtmagyňyza garaşýanyr. Belki gepleşiň budyň şu ýerine ustad halypalarymyzdan aýdymy aýdyp berseňiz, hasam gepleşiň budyň şowkuny artardy. Baş üstüne.
Barkın nemi yar hey hey kalan diyeyken yar Owadyňa ençe ýürek maýyllar. Senimi dam dinlemäne gaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyllar. Taýra ajap aýdym ýanglan owadym. Mehran watandaşlar erit mehmanlar ine şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Ogul Keyik Penjewada şeýle bir ajaýyp bir ussat halipalarymyň geçmişde ýaşap geten ussatlarymyň bir owadan aýdymlaryň birini aýdyp berdi. Ine Ogul Keyik berde watandaşlarymyň mehmanlarymyň ýendetiň aýdym aýtmagyna garaşýanlar. Teräwi bu aýdymlary dinlediňçe de dinlätiň gelýär. Teräwi şol aýdymlar ýanglanany özüňe pinleneni duýman galýandy. Şugun men aýlaksam owady gepleşigini Halipamyz Gülendam Artikowanyň ýaşlyk döwründe talip ýyllarynda ýerine ýetiren aýdymlaryndan damjalar diýen aýdymny getirdim. Eger mümkin bolsa, şonu ýerine ýetirip beräýin. Başdyna. Mehriban mehmanlar, erit watandaşlar. Ine şugun kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Ogul Keyik Penjewa berjek soralaňyz barsa berip bilersiňiz. Hani? Men Mar vilayatynyň Murwat rayonynyň ýaşaýçysy Begenji Abdulkerim. Men Ogul Keyik Penjewa berjek sowalym aýdym sunwatuna gelmeňde näme talep berdi? Sağ ol jigim, gatýerlikli sowal berdiň. Her bir işe başlanyňda hökman şoňa bir itergi berýän bir hükman esas bolmaly. Ine menem aýdym sunwatuna gelmeňme men aýdym sunwatuna has ýaşlykdan diýsem ýalňyşmaryn, çünki mektep okuwçysy döwrümde aýdym gurnagyna gatnaýan bir näçe aýdymçylarymyzyň aýdymlaryny dinläp, olaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny, mektebimizde, etrafymyzda geçirilýän çärelerde ýerine ýetirýän aýdymlaryny dinläp, özümiň aýdymçy bolmak höwesim dörede bir näçe halipalarymyzyň aýdymlary bardy. Şolaryň ýerine ýetirýän aýdymlaryny öwrenip, meniň hem şolar ýaly sahnada çykyp aýdym aýtmagy höwes ederdim. Neşeýdim mektep döwrümde şol aýdym sunwatuna başladym. Sağ olun Ogul Keyik. Jigim siziň beren sowalyňyza Ogul Keyik dogry jogap beren bolsa bir gepleşmede Ogul Keyik Penjewanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Mehran watandaşlar, kimde kim biziň berýän soralarymyza dogry we dol jogap berýän illeşmemiz bar bolsa, şu Ogul Keyik Penjewanyň ýerine ýetirjek aýdymnyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz 0585 SMS urup berersiňiz. Kimde kim biziň beren sowalarymyza dogry jogap berene de akıl tutudy kärhanasyň taýýarlan sogadam size garaşýar. Ona mehran watandaşlar edil mehmanlar geliňädir gepleşimiziň şu ýerine Ogul Keyik Penjewanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň diňjalyň edil watandaşlar.
aşık bulan yüreğim edim Yağış değdi sonlanmadı aydımden İnnidiğe soğuk şemalgan çilap Yanağını çağırsın bağdaklarından Göz yaş bulup yere kaçın damzalar Yanağını çağırsın bağdaklarından Göz yaş bulup yere kaçın damzalar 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 Uzak gece hüdeledi güd yağsı Ihlak bile yoldu yine toprağı Yoldu tuyalığız ağaçları Kim saralıp yere kaçın yaprağı Yoldu tuyalığız ağaçları Kim saralıp yere kaçın yaprağı Yağış değdi sonlanmadı aydımdan İnnidiğe soğuk şemalgan çilap Yanağını çağırsın bağdaklarından Göz yaş bulup yere kaçın damzalar Yanağını çağırsın bağdaklarından Göz yaş bulup yere kaçın damzalar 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 İdi vatandaşlar aylar akşamga wagty gepleşmede dowam etýär. Biräder töhwetleşmede Ýazmurat Mälkuly bilen dowam edýär. Ýazmurat gepleşmede hoş gördük. Birem Ustad Halipamyň aýdymlaryny aýdyp bizim toy bayramlarymyzdan hatam şowkuny artdyrýaňyz. Şu aýdym saat sunugatyna geleňizde Ustad Halipamy Atabaý Çarguly bilen didarlaşyp oňa bir aýdymlaryňyzy dinletmek nisber etdimi? Gowtora berdiňiz. Ine şu Halipa şaýyrlyk ýoluny açıp beren, ýoly goýup beren, bizim tarihimizde geçmiş olmadan gelecek olmadı ya, Mehriban Kahraman arkadaşımız geçmişimizdeki Halipa şaýyrlyk ýollaryny, medeniýetimizi, aýdym sazmyzy gün-günden üstürmeye, ullu konsertler döredip berenligi üçin Mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Oy Mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Her bir aýdymçygynyň özüniň ýerini ýetirýän ustadlyk ýol ýodasy bar. Bizim mine şu ýol ýodany etaty saýlap almaklygymyz öz hisimizde gawat gelýän halifamyz Atabaý Çargulyň aýdymlaryny ýerine ýetirip, şonuň bilen köp toýlarda, köp çärelerde gawatlaşdyk.
yerini ýetirişime köp usat baha berdi. Men beýleki halipalarym aýdymlaryny ullakan tüýsüregim bilen hormat edýän, olardan hem özüme gabat gelýän aýdymlaryny saýlap köpçülik yerlerde yerini ýetirýär. Doğru belleýäňiz. Görýäňiz meher aýdymçy Lokmany ýagdaýda belli bir aýdymçyň aýdymny diňlemelerle eýpemde halk bagşylarymyň beýleki halipalarymyň aýdymny diňläp özüne gerek bolan zatlary özüne gurşap alýar-da. Täzäden bir aýdymçydan bir tes gaýnawyny alyp elseň, birinin gatrak sesde gıýgyrmagy, käbir ýerine pesday aýtmaly ýerlerini öwrenip soň bolsa öz halipaňa diňledip onuň halk köpçüne ýetirýäňiz-de. Täzädi halipa gören adamyň ýerini ýetiren aýdymam ustat bolýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Doğru. Esasanam şu meniň aýdymsada bolan höwütim ýaşlyk ýyllaryna ýöredi, mektep ýyllaryna. Mektep ýyllaryndan bäri şu aýdymsa sunuwatyn mustaw bolup börs. Men şu esasanam aýdymsada meniň tergi beren bir halipalamyň biri esas ýaşlyk ýyllarymyzda Tuşok Nurmuradow diýip sazanly bolan bardy. Özüm tejen etrawynyň aslym dogan ýerlerimiz şu taýda sazanly bolan esasanam men köp aýdymsadyma itergi beren oglum. Halipalar aýdym aýdyşyňy da diňläp, bir sesiňiň barlygyny bilip, onuň üstüne şu aýdym aýtmagyň, aýdymlaryň gelişýänini maslahat beren bir şeyler. Şeyler. Yine biz şu esasanam gene de halipalarymyz ýaşlyk ýyllarymyzda köp halipalar edip bir utsatlyk ýoluny görkezdi, maslahatlar berdi. Şunu Melik Gulgubayew diýip halipa bagşylarymyz bardy. Döwlet Masadow bardy. Şol häzirki döwürde de şolar bir gabatlasamyzda köp sag bolsun aýdasym mele şolara köp ýollary öwredip köp aýdym saatlara köp itergi beren halipalarymyň birleri şolara. Döwlet Masadow bardy, Melik Gulgubayew şolaryň öz ýerini ýetirýän aýdymlaryndan hersinden bir özüne gerejik aýdym sunuwatyny alyp ondan soň birikdirip halipam Ataýy Çarkulyň ýoluny ýöretmek men esasy ardygym boldy.
Ini Yalmurat edin ödüňde mene bir tarih mugallim bolup zähmet çekýän görýän şol ýaşlara biziň taryhymyzy öwretmek bilen daşaram siz aýdymsa sungatuna aralaşýan ekeniňi de şeýlenmi? Mektebimizde geçmişimizde o yaş okuçuları, yaş olanları tarihi sapaklary öwretmek bilen mesullanman taşyndan hem aýdym faz ýa sungat ýollaryny ýa olançyklama çağılamada öwredýän. Gelecekde şolaryň her biriniň bir owazasy we ýerine ýetirjek hüwesi we tarihimizde ene bir kiçiräçik bir many alyp bereýin. Şükürbaşy kinosyny filmini her birimizden görünür. Şükürbaşy kinosunda ene Şükürbaşy özüniň erkek doğanny faz owazasy bilen oşudyp alyp gelmek başardy. Türkmen Atawagalamada bir ullakan sungatymyzyň beýikliginiň alamaty, aňardan gelýän, düýpden gelýän taryhymyzyň beýikliginiň alamatyny görkezýän many. Doğru belliňizde elbetde aýdymsa sungaty her bir insany maýyl edýär özüne. Tebäbi şol aýdymy dinlediňçe de, sady dinleseň ýa aýdymy ýerneten aýdymçyň bir owadyny dinläningde sen şoňa maýyl bolup şol aýdymy özüňe bir gaýtalanyňy hiňlenini duyman galýanda. Ýani Murat oňa şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gowgurunlar berdiňiz, halipalamy ýatlap berdiňiz. Ona näme gepleşiňiziň şu ýerine biziň watandaşlarymyzdan bir siziň aýdym aýtmagyna garaşýanlar. Belki ustad halipamyzyň ýerine ýeten aýdymlaryndan aýdyp berseňiz hatam gepleşiňiziň şowkuny artardy. Bastır. Şehirinin güzeli nefini alan Leyla Aydın sana bağışla yürekten süydüm Leyla Şehirinin güzeli nefini alan Leyla Aydın sana bağışla yürekten süydüm Leyla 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 Arıvır şirin Dedim bana derman, canım yoluma kurban Yürekte koyma arman, umidim sensin Leyla Dedim bana derman, canım yoluma kurban Yürekte koyma arman, umidim sensin Leyla Leyla, Leyla, Leyla Arıvır şirin Leyla
Bekketin hep azadı Umidim sensin Leyla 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 Arıvırışın dili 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 Leyla Du tarım mukaddes cadyly cennet, senmir owadan hem ajap dynat, insanyň kalbyna bitirýän ganat, sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edide onlar elbette biziň Ustad Halipamyň ýerine ýetiren aýdymny şuň gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen Ýalmurat Mälikguliw şeýle bir ajaýplyk bilen ýerine ýetirýär. Ýöne şol aýdymy aýdylanyna bolsa biziň Ustad Halipamy gözüňimize gelýär. Sebäbi Halipamyň ýerine ýetiren aýdymlary bugün gün biziň her birimiziň kalbymyzda ýaşaýar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Ine Ýalmurat dogan şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gow aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de bir Ustad Halipamyň aýdymyny dinläp gelýänler. Şo Halipamyň ýene de bir aýdymyny aýdyp berseňiz hatam gepleşigimiziň şowuny artardy. Benim eğer Halipamyň aýdan ýerine ýetiren aýdymlaryndan biri ýar ýüzüňde diýen aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başdyna. Ýöne ol aýdymy biziň Ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Öwüdgel Tekayf hem ýerine ýetirdi. Atabay Çargulyw hem ýene de bir näçe şägirtleriniň hem ýerine ýetiren aýdymy da megerem şol aýdymy ýerine ýetirilene şuň gün biziň ýaşlamyň içinde de bir şol aýdyma hiňlenip goşuljagan bardyr sebäbi ol aýdym bugün gün her birimiziň kalbymyzda ýaşaýar. Ine mehriban mehmanlar edil ýaşlar şuň gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen Ýalmurat Mälikguliw berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Sowallaryňyz barmy? Men tejenet tranın ýaşaýjysy Gökü Waltyna Ýalmurat daga şeýler aksara bilen ýüzlenesim gelýär. Siz Ustad Halipamyň aýdymlarynyň bir näçelerini ýerine ýetirip berdiňiz. Siz şo Halipamyň haýsyny özüňize has ýakyn görýäňiz. Doğru sowal berdiňiz. Men etatanam Halipalaň hemmesen biziň ýöregimizde. Ýöne ýan gaýtsyňyz ýaly Atabay Çargulyw etatanam men az ýakyn Halipalaň hasap edýän. Elbette her bir aýdymçy ýaşlygyndan aýdym tatpyn gotuna başlana hökmany ýagdaýda ähli Halipanam dinleýe, ýöne bir Halipany özüne halipa tutup şoň aýdymlaryny ýerine ýetirip öz ýoluny ýodasyny tapýar. Ona näme Ýalmurat bärde watandaşlarymyzdan mehmanlarymyzdan bir aýdym aýtmagyda garaşýanlar. Ona näme gepleşigimdi bir aýdym bilen dowam edäýelim. Mehriban watandaşlar edil mehmanlar. Şuň gün biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen Ýalmurat Mälikguliwyň ýerine ýetirjek aýdymny biziň Ustad Halipamy näçinji ýyla halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymlaryň tadynyň tözüniň kiminkidigini bilseňiz 0580 SMS ugratup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende akbyl tutut kärhanatyň taýýarlanyp togadym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar edil mehmanlar gelin aýdyr gepleşigimiziň şu ýerine Ýalmurat Mälikguliwyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýäs. Dinleň dinjalyň edil watandaşlar. Ay kibir oyunu bürdüm Nur saçılar yar yüzünden Bir mecnunum delirdim Nova için dili tağından Bir mecnunum delirdim Nova için dili tağından Benim dilin ceyran eyle,
Bahartanlıq yadımdan Bağ esretin çağ içinde Bozguç gibi dağ içinde Andalitin bağ içinde Eda çığır uvadımdan Andalitin bağ içinde Eda çığır uvadımdan Payın allım Yeti ve kastın güdümdün Ahırın payın allım Yeti ve kastın güdümdün Yeti ve kastın güdümdün Yeti ve kastın güdümdün İdi vatandaşlar aylakşam o adatı gepleşmede devam ediyor. Siz bilen gepleşmede irgider tomuş ediyen mortoňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürlüp budaklaryna dähmet çeken bir näçe ýerleşlermide sorag berýär. Ýani bilen beren soraglarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşmeden bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Gelin häzir gepleşmeden şu ýerine ýerleşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gykgaça tanıştyryp geçeýin. Bu SMS-i Lewap welaýatynyň Kerket raýonunyň ýaşaýjy Laçyn Tuwakwa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa, Daşowuz welaýatynyň Göregli etrawynyň ýaşaýjy Jumagelli Artykow, Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Bedirgen Annaýew, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Mekan Aşyrow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Tuwakkul Aşyrowa, Mar welaýatynyň Taxtabadar etrawynyň ýaşaýjy Begenç Annaýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Bedirgen Ataýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Durdunadar Gylyjew, Ahal welaýatynyň Gäme owasynyň ýaşaýjy Meretgelli Mürdäýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Ogul Cennet Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Gylyç Annaýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Nurjahan Aşyrowa. Mehran watandaşlar, ine şu adagdalan ýerleşmede bilen gepleşmede beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Ebi watandaşlar gelin häzir gepleşmeden şu ýerine bilen beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmede üçin miratymyzyň hadyrynyň bir aýdy meşdirýär. Deňleň, diňjalyň ebi watandaşlar.
Yaşıkı duyulmuş olun, keyinli yarıma daş olun. Yaşıkı duyulmuş olun, keyinli yarıma daş olun. İki vedim yaşılı, ay bölümün kendidir. İki vedim yaşılı, keyinli yarım kendidir. Yalan divananı, gelip durun kulu. Yalan divananı, gelip durun kulu. Buna manimin yüzüne çalın kadın gelmedi. Buna manimin yüzüne çalın kadın gelmedi. Yalan divananı, gelip durun kulu. Yalan divananı, gelip durun kulu. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Ay bölürüm gelmedi, köyünlü yarım gelmedi. Ay bölürüm gelmedi, köyünlü yarım gelmedi. Merhaba vatandaşlar, aylı akşam o adatı gepleşmede devam ediyatız. Bizim gepleşmede irgiderli tomuş ediyen morsanız görüyorsunuz. Bizim gepleşmeden her tanada yurdumuzun dörlü pudoqlarına zahmet çeken bir neçe illeşimiz mehmançılıkta. Şun gün bizde mehmançılıkta Levap vilayetinin Kerk şäheriniň Medeniyet merkezinin aýdymçysy Begenç Hudaýberdi hem bizde mehmançılıkta. Begenç gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahryman arka damydan tagallap bilen bizim medeniyet sunat ustatlarymyza diýsen ul hormat goýulýar. Şeýle bizim ustat halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny, bizim ýaşlarymyzyň halipalarymyzyň bir ödüne gerek bolan manyly, mazmunly aýdymlaryny öwretmek üçin hem halipa şähertligiňi açyp berdi. Inetidem Kerk şäheriniň medeniyet merkezine dähmet çekýän ol ýerde halipa şähertligiňi dowam etdirip bizim ustat halipalarymyzyň aýdymlaryny bizim geljek ýaşlarymyza öwredýäňiz. Siz bizim şu ýerine öd işleriniňizde alyp beren işleriniz dogrusyna şeýle de şu aýdym saatsyňyny sizi maýil eden güç näme? Şolar dogrusyna gurrun beräýsiňiz. Doğru beləyəňiz. İlki belənə men halipa şähertlik ýoluny açyp beren hormatly prezidentimize, arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Esasanam şu aýdymsaz älemine ilkinji itergi berende şu mektep okuwçysykam, şol mekteplerde arzuwlar akşam diýip bir çäre geçirilýär-de şonda. Şol bagşylar gelip aýdym aýtýar, şonda ýanyna baryp umtylyp şu aýdym aýtdyrmalmyka diýip şu bagşylaryň ýanyna baryp aýdym aýtjak bolup Adamda höwes dörýär. höwes dörýär-de. Soň sınıpdaşlarym ýanyna eltip şonu şol begenç bir aýdym aýtsyn diýip şol bagşyň ýanyna eltip şonda bir aýdym, iki aýdym bagşylar aýtdyrýar-da. Şeýdip mende şol aýdym sada bolan söýge döretde. Esasanam şol öz agam Yusuf Hudaýberdiýew ilki bilen şol halipalyk etdi. Şol öz sadan da ses ýazjy. Şol içimizde aýdym şam bolsun diýip şol esasanam maňa aýdym saz sunugatyna itergi berdi-de. Şol aýtýar-da şol sen şul aýdym şeň aýdymny aýt, bu aýdym şeň aýdymny aýt diýip şol maňa şu sesiňe gawat gelýär diýip şol aýtýar-da. Esasanam şol özüme Togrulbek Artykowyň, Nuriýa Tokaýewiň esasanam şu Çağul Allaýberdiýewiň söýge aýdymlaryna hasam özüme ýakyn duýan. Esasanam Çağul Allaýberdiýewiň aýdymlaryny aýtmagyny gowy görýän-de. Çülleginin akserin, çülleginin aksayar, alın karar tavrimi, dağlı taşı çepi bilmel benim çepin civrimi. Eğitim senin el vermeyin, kaçıp yürmen doğru mu? Bütün akşam düşümde, göğe benim uşumda, gördüm seni karşımda, yetir eden aksayar. Men
kervanlar Yol yörenli kervanlar kapıyar çöllegeden merveller sellemeden atmayar atmayar Ah üstümdeki ağrılar men başımdan ötmeyar Zalim edip pidaya yalvarıp men hudaya ömrüm geçirdim gaya tağa diyen aksayar Men da Lälem diyen aydym var. Şonun aydymlaryny şu çärelerde, bayramçylyklarda urje edip ýerine ýetiren. Sizin şol aydymçylardan her şey ýa agdak geçdiňiz şagul Allah berdi hem aydymny ýerine ýetirýän edinde. Ine siz şol halipaň ödüni bir aýdýan aydymlaryňy diňledip gördüňizmi? Sizin aýdyşyňyzda näme diýdi? Tebäli her bir aydymçyň bir ýerine ýetiren aydymy öz halipatyna diňledip onuň bir halk köpçüne ýetirse, hatam bir adamda bir öňe gidişlige ýa bolmasa aydym satyny gotuny kämilleşmegine hatam bir ak ýol açýardy. Öz ağam Yusuf ağam aýdardy da şonun 2005-2006 ýyllarda şol ses ýazgysyny ýetirdi da. Şonda Lälem diýen aýdym bar eken da şonda. Şol aýdym seň sesiňe gawat gelýär, şunu hökman aýtmaly sen diýip şol maňa tergi berdi da. Öz sesiňe laýyk gelýän aýdymlar taýlap beripdir da şeýlebi. Ondan beýle şu toy bayramlarda da urje edip ýerine ýetirýär. Siz urjedy ýerine ýetirýän bolsaňyz, siziň öz maşgalaňyzda da, siziň aýdym satyny gotuňyz dowam etdirjek çağalaňyzdan ýa jigleňizden barmy? Öz maşgalamyzda, öz inim bar şu ýerde sadanda Şöhrat Hudaýberdi. Esasan hem şol meniň aýdymlarymy işläp berýän sadanda. Esasan hem şoň bilen maslahatlaşyp, bile işleşip, şol Kerk şäheriniň aýdymçylary bilen hem bile köpçülik aýdymlara bile hiňlenip, maslahatlaşyp, yekelikde dem, köpçülükde dem ýerine ýetirýärdi, çärelerde, toy bayramlarda. Ondan beýlägem şol 17.000 Bahar diýen aýdym bar da, şol esasan öz gelinimiň kakaty Akmurat Geldiýew. Şol aýdym ýerine ýetirdi da. Täzeden 3 gün berip, inim bilen bile işläp, şonu şu ýere getirdik. Esasan hem çağa kak Yusuf ağam, Yusuf Hudaýberdi diýip şoň ýanyna esasan şu Nurýat Tokaýew, Torulbek Artykow, Gurban Gummanowyň barýat da şu Kerkä konserde baran wagty şu hökman enimiziň öýüne baryp, şu taýda çay çörek iýip duz emek bolşýardylar da. Bizler şu mahal has ýaşdyk da. Şonu çala ýadyma düşýär da şonda da. Ol halipalaň bir ýerine ýetiren aýdymy bugün kür her bir insanyň kalbyna ýaşaýar. Sebäbi olar bir süýüji aýdymlary, süýüji sahatlary bir halkyň bir kalbyna goýup giden ustad halipalar diýsem, megerem ýalňyşmasak gerek. Ona näme begençde onu gepleşmeden şu ýerine bir terede botaran watandaşlar bilen mene bugün biziň gepleşmede gatnaşmana gelen mehmanlar bilen siziň bir aýdym aýtmaňa da garaşandyr. Ona näme ustad halipalar bilen bir aýdym bilen aýdyp berseňiz, tatam gepleşmeden şowuny artardy. Baş üstüne. Geldim bahar durmusuz can getirdin
Goşa tarım mitli bilbillek sayrar. Mukamın teşne yüreğe yayrar. Aydımlar yanlanyar, mukamlar kaynayar. Sayra acap aydım yanlan owadım. Edide onlar elbette bu aydımlar her birimizin gursağımızda kaynayar. Şol aydımlar yanlananna bizim ustad halipalarımız gödömüde gelýär. Ustad halipalarımızın yerini etiren aydımlar bolsa, bugün kun bizim ene atalarımızın kalbinde yaşayar. Edide onlar ene şun kun bizim gepleşimizde de Begenç şeyler var, acayip bir qow aydımlan birini yerine yetirip berdi. Indi begenç berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan meni de bir aydym aýtmagy da garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene de bir ustaatlamydan bir aydymny aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowuny artardy. Sağ olun, baş üstüne. Menem şu ýerde häzir halipa aydymçylarymyň biri Türkmenistanyň halk artisti Şaguly Allaberdiýewiň güýdümde galar diýen aýdymy ýerine ýetirip berdi. Başsyna, mehran watandaşlar, edip mehmanlar, gelin adara begen jaganyň ýerine ýetirmeni aydym diňläliň. Begençiň ýerine ýetirjek aydymny näçinji ýyly bizim ustad halipalarymyz ýerine ýetirdi. Şeýde şol aydymlaň sadyň sözüniň kimiňden bilseňiz 0585 SMS ugratup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bereni de Akbul Tutuwut kärhanatynyň taýýarlan soňgadam side garaşýar. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar gelin ona gepleşmediň şu ýerine begenç Hudaýberdiýewiň ýerine ýetirmegini aydym diňläliň. Diňläň diňjalyň edip watandaşlar. Baş üstüne. Nurana cimalın ovamın gıydı, yüreğimin ağışlan gözümde kalar. Dövletli düşünlü ayaklın idi, arzulur mi düşen gözümde kalır. Oğlum men seni söydüm, men seni söydüm de örtündüm, köydüm. Aşkın meydanında kalbandım, Yadımın ıhlası güydümde kalır, kalır, kalır. Yadımın ıhlası güydümde kalır, kalır, kalır. Yadımın ıhlası güydümde kalır. Koyduysa desinler aşkında deli, yaxşılığa koysen bu yaxşı peri. Juwanlyk ötüşüp barannak heli, bu yaşlık bir meydan elimde kalar. Oğlanlıktan men seni söydüm, men seni söydüm de örtündüm, köydüm. Aşkın meydanında kabandım, gezdim. Yadımın ıhlası güydümde kalır, kalır, kalır. Yadımın ıhlası güydümde kalır, kalır, kalır. Yadımın ıhlası güydümde kalır. Undulma bir yaşa yuvan güllerin, yaddan çıkmadı başka salan sırlarım. Gözlerinden aşkı okan güllerin, gözlerim yumulsa gözümde kalar. Oğlanlıktan men seni söydüm, men seni söydüm de örtündüm, köydüm. Aşkın meydanında kabandım, gezdim.
İdi vatandaşlar aylakşam o adatı gepreşimde devam etýär. Biz bolsa ýanglan ýarym telewiýatlaşynyň ýeňjiti Magluda Şaýkulowa bilen dowam edýär. Magluda gepreşimde hoş gördük. Enetidem ýanglan ýarym telewiýatlaşygyna ýeňji bolup biziň ustad halipalarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz. Ene gahrman arkadamyzyň tagallafy bilen biziň ýurdumyza opera sunugatyny, vokal ýoluny giň badalga berildi. Gahrmanymyz Maýykuly we Adynnaky Milli Konservatoriýada da şol ýerde bir näçe vokal ýolundan biziň bir medeniýet sunugat ugrundan bir kämilleşip gelýän ýaşlarymyza da şol halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny bir öwredýärler. Şeýle biziň ustad halipamyz Atagel Garyagdyýew, şeýle-de Guljan Hummedowanyň medeniýet Şahberdiyewanyň ýerine ýetiren aýdymlary bugün biziň ýaşlarymyz ony örje edip halk köpçüne ýetirýärler-de. Ine şu aýdym tasyňyna gelişiňiz barada şeýle-de ýanglan ýarym telewiýatlaşygyna haýta aýdymlar bilen çykyş etdiňiz. Haýta halipanyň aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz. Gahrman arkadağımız sunugat ustaatlaryna uly sarpa goýar. Her ýylyň 20-nji iýuny Medeniýet sunugat işgärleriniň güni diýip eglan edildi. Bu bayramçylyk uly dawar bilen bellenip geçilýär. Munasyp zähmet çekenlere hormatly atlar, şahser paýlaryny ýapýar. Hormatly arkadağımız. Merjen däneleri ýanglan diýarym telewiýatlaşygy ýylyň parlak kellidi ýaly bäsleşikleriň bir näçesini döredip berdi. Bu bizi döretmäge bir ruhlandyrýar-da. Ýaşlygymdan şu Türkmenistanyň gahrmany Maýykulyewanyň, Medeniýet Şahberdiyewanyň, Annagul Annakulyewanyň aýdymlaryny diňleýärdim, urç edip diňleýärdim. Şol sebäp bolup opera sunugatyna bir güň bermegime sebäp boldy. Ýanglan diýarym telewiýatlaşygyna da kompozitorlarymyz Veli Muhatowyň, Nury Muhatowyň aýdymlaryny ýerine ýetirdim. Veli Muhatowyň Gel Türkmenistana, Gurban Kuleýewiň täzeden işlän Dilberim atly halk aýdymlaryny ýerine ýetirdim. Bular bolsa meni üstünlüge getiren ädimlerim boldy. Ýanglan ýarym telewiýatlaşygyna näçinji ýyl gatnaşdyňyz? Şeýde welaýat tapgyryna ýeňji boldyňyzmy ýa döwlet tapgyryna? Ýanglan diýarym 2012 telewiýatlaşygyna gatnaşdym. Welaýat tapgyryna da, döwlet tapgyryna da ýeňji bolmak meýser etdi. Görýäňizmi? Siziň bir aýdymsa sunugatyna bolan höwesiňiz, siziň bir erjeliňiz bilen şol halipanyň bir ýerine ýetiren aýdymlary örje edip siz
ussatlyk bilen ýerine ýetiriň soňsuz ýanglan ýarym telewizionyň ýeňjisi bolan soňuz. Gahrman arkadamydan siz ýaşlaryň bar ýüze çykmak üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Biziň ýurdumyzda halipa şähertlik ýoly dowam etdirip bugün bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze ýaşlaryň ýüze çykmagy ussat halipalarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp soňra olar öz ýoldasyny ýoluny tapmaga da itergi berýärdi. O doğru aýtýaňyz, Gahrman arkadamyzyň taýsy taglasy bilen milli operamyz keldilip berildi. Bu da bizi işlemäge ruhlandyrýar, ganatlandyrýar. Menim şu gün siziň gepleşiňizde soradym seni diýen aýdym ýerine ýetirip bermekçi. Başsyny senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadym. Edidoganlar ne şugun kun bilen gepleşmede, ýani Liwap welaýatynyň Kerket raýonynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy, ýanglan ýarym telewizionyň ýeňjisi Mawluda Şaýkulowa. Mawluda şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir gow aýdymlary ýerine ýetirdiňde, sebäbi ol aýdymlary biziň ustad opera aýdymyna ýerine ýetirýän, biziň ustadlarymyň, halipalaryň ýerine ýetiren aýdymy. Indi bärde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de bir aýdym aýtmagyda garaşýanlar, belki gepleşmediň şu ýerde ýene de bir ustad halipalaryň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, haýsy aýdym ýerine ýetirip berjek? Häzir men size soradym seni diýen aýdym ýerine ýetirip beräýin. Başdyna. Mehran watandaşlar, eri mehmanlar. Gelin adar gepleşmediň şu ýerine Mawluda Şaýkulowanyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Şol aýdymy näçinji ýylda Haýt halipamyz ýerine ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimikden bilseňiz 085 SMS ugratyp bilersiňiz. Onda mehran watandaşlar, eri mehmanlar kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berenede Akbul Tutuz Kärhanasynyň taýyaran sowadym size garaşýar. Onda mehran watandaşlar, eri mehmanlar bileler gepleşmeli. Mawluda Şaýkulowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinläň denjalaň. Aynalık yar
sehralarda Kanat gerin aldı korodu Düştüm sana defnet çoşan Efrirlerde Idi vatandaşlar aylaşma wadaty gepleşmede dowam edýär. Biziň gepleşmede ýergidäri tomoş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çeken bir näçe watandaşlarymyzdan bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Ýagny bu gelýän SMS-ler bolsa öz dogan garyndaşlaryny, ejerlerini, kakalaryny, enelerini, atalaryny gutlap bir näçe gutlawlar gelip gowuşdy. Idi doganlar iýleşmeden gelen bir SMS-leri şu ýerde gykyja tanışdyryp geçmekçi. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Ogulceren Durdumradowa öz agtygy 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Maret trawynyň ýaşaýjysy Bedirgen Aşir Lewap welaýatyna gulluk borjyny ýerine ýetirip beren agtygy begenji doglanyň bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Bu SMS bolsa Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Güýçgelli Aşirif ýorlaýar. Güýçgellem enesi Aşırgul Laydany 57 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Bibi Nur Galyjywa uradýar. Bibi Nuram atasy Berdigelle agany doglanyny bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Kaqy etrawynyň ýaşaýjysy Nazar Rahmanow uradýar. Nazaram öz gelini tuwagy doglanyny bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Idi watandaşlar şu gelen SMS-leri şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Bedirgen Ataýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Gurmangul Aşirwa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Meretgelli Gurtniýadow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Babaýew, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň ýaşaýjysy Aýjamal Babaýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Bedirgen Hoşgelliýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Täswiwi Artyqwa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Gurtgelli Nadarow, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Gunça Mülkiýewa, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Mürde Meredow, Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjysy Urozbay Rodgelliýew, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Özbekgül Pirmedowa, Ahal welaýatynyň Kaqy etrawynyň ýaşaýjysy Laçyn Jemşidowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjysy Aşyr Nazarow. Mehran watandaşlar şuň kun bilen gepleşmede doglan günleri gabat gelen ähli iýleşlermede doglan gün bilen gutlaýar. Olara berkjan talyk uzak ýaş arzy edýär. Ine şuň kun bilen gepleşmede doglan günleri gabat gelen iýleşlerimiz üçin aýdy meşdirýär. Diňleň diňjalaň ýaşyňyz uzak bolsun. Yare, deyhun ýaly tuğlan zıra
sana tam günün acanan kutlamana bugün toya geliptin ay bin safa devrane türcek yar bilin göllerimiz dolsun kuvu kalp bilin Bağışlarımız sayrar hoşoval bilin Gıcık tutar bari toyu geliptir hey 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 Ay bağışlarımız sayrar hoşoval bilene gel bilen Gıcık tutar bari toyu geliptir hey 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 Mehriban vatandaşlar, siz bilen gepleşigimizde ýygy tomaşa eden bolsaňyz görensiňiz, bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çeken bir näçe iýleşdirme mehmançylykda bolup, olaň burunlaryny şeýde aýdyp beren aýdymlary dinleýänsiňiz. Sözümizden ahyryna bolsa, medeniýet ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek bilen her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Begen bir arzuwlaryňyzy eşitdik. Bize Halipa şähertlik ýoluny açyp beren hormatly prezidentimiň gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Sag bolun. Ýazmyrat siziň bir arzuwlaryňyzy eşitdik. Halipa şähertlik ýoluny açyp beren gahrman we mehriban arkadamyda janyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürümden arzu edýär. Sözüň ahyryna Halipalamyň aýdymy aýdyp bereýin. Başyny. Zikon derya tolkun yar Qaragudahım qalqın yar Dünyadıma düşündü Gönlüm şeydi qalqın yar Dünyadıma düşündü Gönlüm şeydi qalqın yar Gözlerim fereti Gözümün ağı qaradı Min yüreğim bir dünya şol dünyam çıraqı Bedillerim ferisi Gözümün ağı qaradı Min yüreğim bir dünyam şol dünyam çıraqı Çıraqı Kendi kaşıkın ağı Huğun yar bolamana Sıkma qara qasırın Qaypın ilkin buzana Sıkma qara qasırın Qaypın ilkin buzana Müdüllerin perisi Gözümün ağı qaratı Min yüreğim bir dünyam şol dünyam çıraqı Ödül gözümün ağı qaraty Min yüreğim bir dünyam şol dünyam çıraqı Çıraqı Ödüllerim fereti Gözümün ağı qaraty Min yüreğim bir dünyam şol dünyam çıraqı Ödüllerim fereti Gözümün ağı qaraty Min yüreğim bir dünyam şol dünyam çıraqı
Mavluda tidiňem bir arzuwlaňyzy eşdäýdik. Bizi yaşlara döret beren uly mümkinçilikler üçün gahrman arkadamyň jan sag ömrü uzak tutýan tutumly işleriň elmi damar owajlyklara yaran bolmagyny arzu etýän. Sag bolun. Olkey sözümizi siz bilen jemlesek, sözümizden ahyryna tidiňem bir arzuwlaňyzy eşdäýdik. Gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz biziň her ýylymyzy bir ajaýyp bir at bilen atlandyrýar. Ine biziň 2020-nji ýylymyzy Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly diýip atlandyrdy. Elbetde şol Türkmenistan beýtaraplygyň mekany diýilende beýtarap sözüniň şu ajaýyp jümlelerde uly many bar. Beýtaraplyk diýilende ilki bilen parahatçylyk, agzybirlik, asudalyk gözeňe gelýär. Şeýle ajaýyp zamanamyzy peşgeş beren, medeniýetimize, sunwatymyza goýýan hormat üçin Gahrman hem Mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähwitli alyp barýan ähli tutumly işler goýmydamy rowaşlykdan rowaşlyga beslensin. Sözümiň ahyryna bolsa halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip bereýin. Başdyna. Men seni töydüm qara gün. Ogrin gözleşeli, men seni töydüm qara gün. Ketip barım dozlaşaly, men seni töydüm qara gün. Ketip barım dozlaşaly, men seni töydüm qara gün. Men seni töydüm, men seni töydüm, men seni töydüm qara gün. Men seni töydüm, men seni töydüm, men seni töydüm qara gün. Qara göz gözüň süzüler, üstüňde canlar ediler. Seni gitseň meýlis bolar, men seni töydüm qara gün. Seni gitseň meýlis bolar, men seni töydüm qara gün. Men seni töydüm, men seni töydüm, men seni töydüm qara gün. Çarpığı pelegine tadım, sana yetermi ovadım. Sensin meniň serwinadım, men seni töydüm qara gün. Sensin meniň serwinadım, men seni töydüm qara gün. Men seni töydüm, men seni töydüm, men seni töydüm qara gün. Men seni töydüm, men seni töydüm, uğrunda töydüm qara gün. Men seni töydüm qara gün, uğrunda töydüm qara gün. Mehriban medeniýet ustatlary, ediz mihmanlar, sadanlar şuň kun biziň gepleşigimize gelip beren gurulmaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren taýdlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik bagtara hökm sürmegini tüýsüremizden arzu edýär. Her bir toý bayramlarymyzda aýdýan hoş owatlaryňyzdan belentden ýanglanmagyny arzu edýär. Ansanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýar ýarsyň biri hoş owat bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýip gudratsyň ajap owadym. Mehran watandaşlar, size ýetirmek isleýän aýdymsazly söhbet görnüşlerimiz şulardan ibarat.
Bilen gepleşigimiz sizin göňüňizde yarandyr diýip umyt edýär. Bir de şeýle ajaýyplyklary döredip beren, ustad halifalarymyza geçmişimizde uly hormat goýan Gahryman arka dağımda köp sağ bolsun aýdýar. Goý Gahryman arka dağımydan jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň rawaçlary beklenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Şeýle ýaxşy arzuwlary her ýeriňizde arzulap, aýlakşamyň owadatly gepleşigimizi geçirip sorýar. Yine dälimde duşýan çaq tagamana turum edidileşler. Öňe, öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.